Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälige gepleşigimizde başlaýarys. Eferde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň bilim, saglygy saklaýyş we medeniýet puwdawynyňky idara kärhanalary pensiýa ýaşyna ýeten işärleri işden boşatmak hakynda görkezme berýän teklip hatlary uradylyp başlandy. Bir hatlar idara ýolbaşçylaryna barýa, özüm şolary näse adam işleýän bolsa şolaryň arasynda pensiýa ýaşyna ýetip, hem pensiýalyan hem aýlyk alýanlaryň işden boşatmak teklip edilýär. Bu hat iň ýokary derejede Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň adyndan iýerilýän hat. Dip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we Synça Manmurat Bugaýew medeniýet, saglygy saklaýyş we bilim ulamlarynda ýolbaşçy wezipelerini işleýän türkmen resmileriniň käbirlerine salgylanyp gürrüň berdi. Bugaýewiň tasdiklamagyna görä noýabr aýynyň ilkinji hepdesinden döwlet idara kärhanalaryna uradylyp başlanan bu hatlaryň netijesinde medeniýet, aň bilim we saglygy saklaýyş ulamlarynda işleýän we pensiýa ýaşyna ýeten işgärleriň onlarçasyna ýanwar aýynda olaryň işden boşadylmagynyň mümkindigi barada duýduruldy. Agdalýan hatlarda pensiýa ýaşyna ýeten işgärleri işden boşatmak hakynda teklip edilmeň sebäpleri barada ýazmaça düşündürüş berilmeýär. Dil üssü bilen berilýän düşündürüşlerde de pensiýa ýaşyna ýetenleriň zähmet diňjalşyna gitmelidigi, olaryň deregine ýaş hünärmenleriň işe alynmalydygy aýdylýar. Ýöne Aşgabatly Synça Türkmenistanyň pensiýa hakyndaky kanunçylygynda pensiýa çykan adamlaryň işden boşadylmalydygy hakynda hiç zat aýdylmaýandygyny bellep, bu hatlaryň häzir ýurtda hereket edýän kanunçylyga gapma garşy gelýändigini nytaýar. Garaşsyzlygyň iskinji ýyllaryna kabul edilen kanunçylyga laýyklykda pensiýa çykan adamlaryň işden boşadylmalydygy hakynda ýekide madda ýok. Tersine o ýerde has ulu düşündürüş var. Kanunçylykda berilýän düşündürüşde de pensiýa çykanlaryň däli eýsem 65 ýaşa ýetenleriň ýolbaşçy işlerde işläp bilmejekligi hakynda açyk ýazylýar. Özüniň işleýän zähmet kollektiwine galyp, özü meýleti isle ulurýança iş ýerine işläp bilýär. Bu zatlar pensiýa ýaşyna üýtgeşmeler edilen kanunçylykda açyk ýazylan häzirki uradylýan hatlar şu olar kabul edilen kanuny ters gelýär. Dip Bugaýew belledi. Galyberse dol pensiýa ýaşyna ýeten käbir işgärleriň idara kärhanalaryň ýolbaşçylarynyň bu haty öz göwnünden turmaýan işgärleri işden boşatmak üçin aralyş guraly hökmünde ulanmagyndan alady edýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Bellep geçsek Türkmenistanyň pensiýa hakyndaky kanunçylygynda ýurtda aýallaryň pensiýa ýaşy 57 ýaş, erkek adamlaryňky 62 ýaş diýilip kesitlenilýär. Döwlet idara kärhanalarynyň käbir ýolbaşçylarynyň azatlygyň yerli çeşmelerini aýtmagyna görä, häzir Türkmenistanyň bilim, saglygy saklaýyş we medeniýet puwdawynyňky işgärleriň 20-25%-ni pensiýa ýaşyna ýeten spesialistler emele getirýär we olar işden boşadylsa onu bu işgärleriň ýerini doljak taýin hünärmenler ýetmezçilik edýär. Mundan başga Bugaýew ýurtda taýin hünärmenleriň ýetmezçilik edýändigini vilayet we şäher gazetlerinde her 3 aýda bir çap edilýän bildirişleriň hem şaýatlyk edýändigini, olarda dürli etrapdyr şäherlerde bilim we saglygy saklaýyş puwdawyna deýişli işgärleriň onlarçasynyň işe alynjakdygy barada elan edilýändigini aýdýar. Ýeri gelende bellesek bu maglumatlar ýurduň newit gaz we suw hojalygy puwdaklarynda iş orunlarynyň kemeldiljekdigi barada eýem adyrnan 6 kärhananyň işgärlerine duýduruş berilendigi barada habarlaryň peýda bolan mahalyna gawat geldi. 14-nji noýabrda Azatlygyň yerli çeşmeleri Türkmennewit döwlet konsernine deýişli bolan Barsagelmezdäki hemde Gowturdepedäki, şeýlede Gamışlyja Newit hemde Gumdag Newit adly newit çykarýan kärhanalarda işgärleriň onlarçasynyň 1-nji ýanwardan başlap işden boşadyljakdygy barada habarly edilendigini gürrüň berdiler. Ýatlap geçsek ýurtda käbir puwda kärhanalarynyň sanynyň we iş orunlarynyň kemeldilmegi dünýäde energiýa terişdeleriniň bahasynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolan we iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwre gawat geldi. Sözümizin ahirine bellesek Azatlyk Radiosu ýokarda gürrüň edilen meseleler dogrusunda Türkmenistanyň bilim, saglygy saklaýyş we derman senaty hemde medeniýet ministrlikleri bilen habarlaşanda bu maglumatlary ne tasdiklatmak ne de inkar etdirmek başartdy. Bu barada türkmen mediasynda hem häzirlikçe mesele gozulmaýar.